Zerger demir beton önleri zavody ýurdumyzdaky ugurdaş kärhanalaryň arasynda öňdebarjy ölümçülükleriň biri hökmünde tanylýar. Ýokary hilli guruşky önlerini öndürmekde uly netijeler gazanylýar. Kärhana öňdebarjy enjamlaryň ýigderli ornaşdyrylmagy döwrewap önleriň öndürilmegine şert öredýär. Häzirki döwürde bar bolan şertlerden ýerlikli peýdalanylyp, ýokary hilli önleri öndürmekde täze usullar hem ölümçülüge ýigderli ornaşdyrylýar. Bu zawodda diýarymyzda alınıp barýan guruşky işler üçin wajyp ähmiýete eýe bolan gurnama demir beton önleri, derýa çägeti, keramzit ýaly önleri öndürilýär. İşleriň saglaşykly ýerine ýetirilmegi taýýarlanýan guruşyk materiallarynyň ýokary hili bolmagyny üçinedýär. Kärhanaň agdy bir işi hünärmenleri döredilen amatly şertlerden ustatlyk bilen peýdalanyp, ýylyň başyndan bäri meýilnamany aýma-aý üstünlük bilen berja edýärler. Şu ýylyň geçen döwrüne gurnama demir beton önleriniň umumy 13.148,196 metr kubu taýýarlanyp, meýilnama 105,4 göterim amal edildi. Değişli döwürde umumy ölümçilik boýunça 29.024.067 manatlyk iş ýerine ýetirildi. Bu bolsa meýilnamanyň manat hasabyna 104,8 göterim ýerine ýetirilendigini aňladýar. Zawoda gerek olan sement, çagyl daşlary ýaly çiň mallaryň hut öz ýurdumyzda öndürilýändigi işleriň hassa ilerlemegine ýardam edýär. Öndürilen ölümleriň hiliniň ýokary bolmagyny gazanmakda kärhananyň ýanyna ýürüte barlahana bölümi hereket edýär. Barlahana dünýäniň bu urda öňdebarjy ýurtlarynyň barlyk ölçek enjamlary bilen üpçünedilip, ölümleriň hil derejesi kompýuterler arkaly kesitlenýär. Öňdebarjy tehnologiýalaryň we döwrap iş usullarynyň ulanylmagy bilen bu ýerde taýýarlanylýan ýokary hilli guruşky ölümleri döwlet eýçiligindäki we hususy guruş gurnama dolandyrmalar tarapyndan uly islegden peýdalanýar. Öndürilen ölümler gün saýyn gözelleşýän, täze binagarlyk keşfine eýe bolýan owa şäherlerimizde guruluşy dowam edýän desgadyr binalara ugradylýar. Zerger demir beton önleri zawodyna zähmet çeken işi hünärmenler döredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza we hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.